Assalamu alaikum hormat adamlar. Qarashsiz. Baqi taraf yurdumuzdagi tayyorgarliklar va xabarlarla tanishtirgan Watan Habarlar gepleşmede başlayaz. Ma'lum olşal hormat prezidentimiň buyruguna laýyklykda Türkmen wekileti 30 martdan 2 aprel aralygynda Russiya Federatsiýasyna saparda bolýarlar. Yurdumyň wekiletining Russiya Federatsiýasyna iş saparynyň maksady Turkmenistan bilen Russiya Federatsiýasynyň arasyndaky iki taraplyň hyzmatdaşlyk meselelerini aral maslahatlaşmakdan. Iqtisadi hyzmatdaşlyk boýunça Turkmen-Rus hökümetleri toporunyň ýolbaşçylarynyň duşuklaryny iki ýurdun daşary işler ministrleriniň arasynda siyasi geňeşmeler geçirmekden baratdyr. Türkmen wekileti garaşly döwletleriň arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşdylar. We Russiya Federatsiýasynyň döwlet edaralarynyň wekilleri bilen hyzmatdaşlyk hakyndaky resmi namalar gol çekilmegi, dostlukly ýurtlaryň ähli ugurlardaky ötüşlerini tasdiklaýar. Turkmenistan hemde Russiýanyň gadymdan gelýän dostluk, hoş niýetli goňşulykka birek-bire hormat goýmak täplerini esaslanýan netijeli gatnaşyklar mundan beýlegem giňeltmäge bolan gyzyklanmalary, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Rus hökümetleri toporunyň ýolbaşçylarynyň duşugyna tasdiklandy. Bu topora Türkmen tarapyndan başçylyk ediji, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, daşary işler ministri Meredew hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedow çykyşlaryny iki taraplyň gatnaşyklaryň sağlaşykly ösýänligi, şunda döwletleri ara gatnaşyklarynyň netijeli guraly bolan hökümetleri toporuny möhüm ornuň degişligini nyktadylar. Özara hyzmatdaşlyk ösürmüň ägirdil mümkinçilikleri ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň köp ugurly esasy ösürilmegini, täze ýokary girdejili eksport ugruna nazarlayan önümler öndürýän pudoklaryň dördülmegini gönükdirilen giň möçbeli özgertmeler amala aşyrmakda möhüm ähmiýeti iýedigi bellenildi. Hökümetleri toporunyň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek maksady bilen Türkmen-Rus we Rus-Türkmen işi urluk geňeşleriniň işiniň netijeligini ýokurlandyrmak bilen maglançykly teklipler öňe sürildi. Bu işe iki ýurdun işe ur toporlarynyň wekilleriniň çekilmeginiň möhümdigi bellenildi. Hökümet agzalarynyň Türkmenistanyň we Russiýanyň döwlet tüzümleriniň ýokary wezipeli wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen maksadyň dowamyny senagat, maşin gurulşy, energetika, ulaw we ara gatnaşyk, maliýe bank ulgamýaly wajyp ugurlardaky netijeli gatnaşyklar mundan beýlegem ösürmek boýunça anyk şäherler hakynda gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Medeni insanperwer ulgamyndaky, şol sany bilim, ilim we medeniýet ugurlaryna hyzmatdaşlyk meseleleri aral maslahatlaşyldy. Sanly tehnologiýalar ulgamyndaky iki taraplyň gatnaşyklaryň aýratyn ähmiýeti iýedigi bellenildi. Munyň özi hormatly prezidentimiň Türkmenistany durmuş ykdysadydan ösürmek siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Saparyň çäklerine Türkmenistan prezidentiniň buýrugy bilen aşagda görkezelen ýolbaşçylary, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedow, sevtara hyzmatdaşlyga ýardym bermek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Russiya Federatsiýasynyň hökümetiniň arasyndaky alaşygy, Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew, Turkmenistan bilen Russiya Federatsiýasynyň arasynda geçirilen haritlaryň gümrük bahalary bardaky resmi namalary we maglumatlary alışmak hakynda Turkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bilen Russiya Federatsiýasynyň federal gümrük gullugynyň arasyndaky teswirnama Turkmenistanyň statistika bardaky döwlet komissiyasiniň başlygy Welbekow özara sewda barada statistik maglumatlary alışmak hakynda Turkmenistanyň statistika bardaky döwlet komissiyasy bilen Russiya Federatsiýasynyň federal gümrük gullugynyň arasyndaky ähtnama Sağlyk Uraş we Derman Senat ministri Aman Nepetow, halkara lukmançylyk sanitariýa düzgünlerini ornaşdyrmak babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň Sağlyk Uraş we Derman Senat ministrligi bilen sarpejleriň hukuklaryny goramak we adamyň awadançylygy babatda gözegçilik boýunça federal gullugynyň arasyndaky alaşygy. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň başlygy Jepbarow, hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen Transkapital Bank jemgyýetçilik paýdalar jemgyýetiniň arasyndaky alaşygy, hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen döwlet ýürütülüşdirilen Russiya Eksport-Import bankynyň arasyndaky ähtnama gol çekdiler. 1 aprelde Russiya Federatsiýasynyň daşary işler ministri Lavrov bilen bolan duşukda siýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni insanperwer ugurlardaky iki taraplyň hyzmatdaşlyk meseleleri aral maslahatlaşyldy. Taraplar Türkmenistan hökümeti bilen Russiya Federatsiýasynyň hökümetiniň arasynda biologik howpsuzlygy üçin etmek meseleleri boýunça özara düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekdiler. Moskwa bolan saparyň çäklerine ýurdumyzyň wekileti garaşly döwletleriň arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşdy. Onun gün tertibi sevit we halkara howpsuzlygyny putulandyrmak, syýasatçylyk, bedenteri we sport, ýaşlar syýasaty ýaly möhüm ugurlarda köp taraplyň hyzmatdaşlyk ösürmek bilen maglançyk meseleleri öz üçin aldy.
Türkmen tarapy mejlise gatnaşyklaryň garamagyna bir näçe resmi namalar ködürildiler. Mir döwletary telerazi kompaniýasynyň we bütün Russiýa döwlet telerazi gepleşikler kompaniýasy Federal Döwlet Unitar Kärhanasynyň ýolbaşçylary bilen geçirilen duşuklarda maglumat ulgamynda iki ýurdun arasynda gatnaşyklar giňetmäge bolan gyzyklanmalar beýan edildi. Şeýle-de Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyasy bilen özara gatnaşyklar işçiňleşdirmeň meselelerini araldy. Tarapların birek ynanşmagy, özara düşünşmegi duşuklaryň ýokary derejesine şaýatlyk edýär. Munyň özden kokly, birek ynanşmak esasynda geçen ýyllaryň tejribesini we döwlet üstünüň möhüm wezipelerini nazara alma arkaly ýola goýulan hyzmatdaşlygyň täze görnüşlerini ketkitleme üçin möhüm binýady kemale getirmäge bolan umumy we ulalaşykly çemeleşmeler taýýarlamak şertlenir.